Salam elik dostlar, gaderli agzalarymyz. Ýyllaryň toýatly gepleşigimize hoş geldiňiz. Inha bugün YouTube-da 3 ýyllap ýyllygyna ýylyň iň bek aýdymçy saýlanan siziň söýgüli aýdymçyňyz Söhbet Jumaýewiň toýy. Bugün size Söhbetiň toýundan gyzykly pursatlar görkezeriz. Siz özüňizi Söhbet Jumaýewiň toýuna ýallaýyň. Salam da onlar şu ýürüýde de koçan toýup tomana geldik. Allah jan bagty boldum. Oğul Ederstan döwleti kän boldum. Yurdumuzda elmide ama şuna da odan toýlar bolupdy. Ele mutlaý ol. Salam Eldar. Salam. Bize Söhbetde gutlaw sözüňizi aýdyp beräň. Ne şu gün Söhbetçiге meýlenýär. Durmuşda iň owadan bagty arzu edýän. Ondan meýläňem näme? Owadan aýdymlar bilen öz dinleýijilerini begendirip gelsin. Ogul toýuna da şeýdip, üýşip aýdymçylar bilen bunu diýişgär. Ähli mehmanlar bilen şahatlanyp, şuňa owadan geçirýär. Söhbetçiň bagty bolýar. Köp sag bolun. Dostlar, ýyllaryň toýy gepleşigimizde täze başladyk. Siz hem ilkinji bolup ýyllaryň toýuny görmek isteseňiz, onda biziň kanalymyza agza bolan. Like basyp tesirlerde gutlaw sözlerinizi paýlaşyň. Between me and you, there's an ocean between our love. If I'm telling the truth, what am I to sail away? Bize gutlap beräýsiň doganym. Menem özgedemde agamy, genjemi şu tutjan sözlerini gutlayan Allah'tan bagty bolsunlar. Oşak arasında sagamanca bir toýlar soýup, 9 ay ýylynda enjik uýojuk bilen begendirip dursunlar lazım. Toýlar gutly bolsun. Mehriban dostlar, dogonlar, her kimiň berýän sowalyna şuň her kim jogap tapýan bolsa gerek mehriban dostumyz, kardeşimiz Söhbet Jumaýewiň bugün eletde ömürlük mehribany boljak Meryem bilen bagty toýy durmuş toýup, ähli etmemeýän agzalaryny, eletde dinleýijilerini, görüçlerini şu garaşlan pursat bilen tüýsürekden mehrut duýan, bilýän esasany aglawa böle etmemeýän köp muşdoklary Söhbet Jumaýewiň ogu diýär. Suflörüm da men aýdyp dur. Gutly bolsun, batyň bolsun Söhbet iň gobardy bular ýüregiň ýaly arasy tämi durmuşy tüýsüm ardy diýen mehriban dostum doganyň hemmeden daş duruşyň gurşap dur, hemişe de şeýli bolsun. Baty bolun temameje işiňizi görýär, diň üstünlük öňe mundan emilek kämil näme diýilýär? Kämil rubrikalar, gepleşikler garaşýas, üstünlük hem rahat bolsun. Köp sag bolun. Söhbet sana bagty bol. Agverje uzak ömürde uran soruň bagty bolun. Ýürekden gutlaýan. Ana aýdan kansan. Goçan bagty bol Allahjan. Ilmi dama şulogadan bolşyň, ilmi dama ogadan bol. Goç ogulluňyz ogadan gyýylaňyz bolsun. Bagty bol dost. Sag bolun.
alandırsın. 6 milyon alandır ya. 6 milyon alandırsın bagada. 4 milyon alandırsın. Bir zaman suratını alayla öyle benim bir ne diyeceksin lan? İnşallah surat alırsın. İyi şunlar. Bolli bolmi. Oydun ama. Hadi zaman. Ne durup yakodun toyun mu? Toyun no ayda orana. Mehriban tomarlasılar. Gel kadir koşuyma da aydalı. Daha iyisi. Duruyor diye. Ben aydayı değilim biliyorum ki. Şun mehriban tomarlasılar yine. Ve koçanı toy dikmedim. Yürüydü. Bir koşuyu. Gel taytella kurbanca. Gol. Özünden göre eğleniyen olsun. Ne koşan problema eğleniyen olsun. Ön kugunun bolmadın ne? Ne koşan kıyılar salam almadın ne? Oğlum muamirem yoklanır. Ne dost vaktine çeklenir. Bir daha dilki bilmeli. Ne koşan faqat 10 mermi öyde olmalı. Yine bir sırasay. Başarsın bol koşayın. Ellenmersen sol erkini. Ben kiyal durmuş yitirer dost görüp bunu. Kirine mi ödün yoğursun? Koşma mı ödün yoğursun? Gelmese radi kakari. Ödün mü şirerdin nakari? Sen kul varsın ol varsa boz. Elinden düşmet bile sos. Erkek demek, erkli demek. Erki bilen görkli demek. Erkek ayağın olur. Ne koşan erkli erdi ayağın olur. Sol erkini yitirmegin. Ömrü kutsa getirmegin. Sıçrap duran gemin olsun. Ne koşan gelinin mehrem gelin olsun. Yasir baktı olsun. Baktı olsun. Nemi medya? Nemi? Kim kamedya? Medya tamam. Hemen kamedya tamam kader. Medya tamam. Medya tamam. İşlevotir. Hakikaten ne koçanın yadigarını toy prototlarını alıp bunlara ne yapat geçip çöp koyalarda. Ne kodun bak toyunu Panşol komandamının adına tüysüröktür mutluya. Ne koçan baktı ol koşarra. Yasir baktı oldun. İnge sahsa durmuşta dost. Şu gülüşümle ali gülüp yaşa. Cennetli madamız. Cennetsan. Şu Alparen iyisiniz. Ulul üstünlüklüğün yar olmağını. Sizin yol başçılığının yüzü gülüp durmağını yitirekten alınca. Sağ olun. Sağ olun. Alayını bile. Koçan toyun kutlu olsun. Allah'ın koç oğulların güzel kıyıdan olsun. Koçan, brat, toyun kutlu olsun. Allah'ın neymi? Çağa toyluğunda oturmağı, şuraya toy olmağı dilek ediyen. Koçan baktı olsun. Allah'ın koşuğarından zanıqta olsun. Şu adan tek bir ve yetişmez mal yetiştiler. Tamam devamını görüverek. Ekip bakın. Saat bir soğukunu geçerdi bilmeyeceğim. Baktı olena oraya. Mehriban dostlar, has doğrusu Türkiye'de kavalarımız. İnni bizim Türkmen milli libaslarımız Türkiye'de hem var. Türkmen toylarımız için, davaralarımız için Türkmen milli libaslarımızı Türkiye'den hem alıp bilersiniz. Mekan, şugun kardeşiňden bagtdy, bize gıýhaç bir gutlaňyz aýdyplar. İlk bilen salamu aleykum. Ana şugun Sökoçanyň toýy Sökoçan bagtdy bol goşagarra. Sana iň gowy arzular arzu edýän sunat äleminde de üstünlükler bagtdy bol goşagarra. Çok sağ olun. Sökoçanyň toýy kutlu bolsun, bagtdy bolsunlar, goşagarasynlar. Salam Farahat. Salam. Kardeşiňe Sökoçanyň şugun
sökwaçanyň ähli maskaladyny, ähli bir tohumlaryny, ýyjyny hemmetini näme üçin gutlayan täze ýyl. Gene täze ýylyň iň birinji günleri, iň ilkinji günleri bir gowy günniň içinde sökwaçanyň toý bolup oturan üçin gutlayan. Sökwadyň ähli tohum ýyjyny, sökwadyň ähli maskaladyny hemmetini tüýdürekden gutlayan. Hemem şaýda sökwadyň özüni men dostum, jan ýar gowurşan dostum, sökwaçanyň özü bilýändir. Näil gowur ýaly, men dostum janyň sag bolsun, ömrüňe dok bolsun. Bagtly bol, hiç haçan güler ýüzüň solmasyn. Ene ýene de bir aýtjakladym şaýda. Resullik derwa. Şulam seni gowur ýandy, tüýsürek diýär. Goşagar eýtwelimi? Kamera şol gatgurlaýan, şartgurlaýan ara. Tekoçan bagtly bol, janyň sag bolsun dostum. Ömrüňe dok bolsun. Maskalaňy hemde özüňi tüýsürekden gutlayan, hiç haçan güler ýüzüň solmasyn dostum, janyň sag bolsun. Şumatlar man ulat 10 merde beýle gulablan. Ýasama gulma. Ýa-olam. How much time do you reckon we have left to say the words unsaid? And how many days would you say that you had spent living out your regrets? Salam Aynul Nazaret Habibova. Какой твой улам табираем? Поздравляю, молодожен. От имени Назареты Эльнаджат тебя лично, а также от имени Аканмар. Желаю молодоженам всего самого наилучшего. Бахту durmuşda yaşasınlar. Поздравляем. Спасибо большое. Salam Firuza. Ya bugün Söhbet kardeşimden Bagtly'y tabraýym. Söhbetçany näme diýsem pat, sebäbi ol iswiçini gowogly, hakyky ýylly dogly. Söhbetçan bagtyň bolsun Allahyjan, sen şo bagta münasip. Köp çağalarly bolsun Allahyjan. Bäbek toýlarynda da şeýdikden edelik, gatnaşady inşallah. Köp sag bolun. Salam Farhat. Salam. Söhbetim toýuny gutlap berýär. Söhbetçan bagtly bol. Dünyadaki en gowy arzuwlar sana dilek edýär. Şu gün gaty bir begeniyet we bugüne kän garaşdyk. Söhbetçan açan öýlerini bugün gelip ýetdi. Gaty begeniyet. Söhbetçan bagtly bol, başa garran inşallah. Bagtyňyz açyk bolsun. Başka näme? Mejetim barada aýtmaly, siz barada aýtsak. Mejetim Meksikda duranok işleýär. Üstünü vardı ve diyeti dedi. Söhbetçan bagtly bol. Sag bolun. Gamine bugün öz oglanlarymyzdan biri senem Söhbeti toý bilen gutlap berýär. Çok sağ olun. Söhbet Meryem sizi şu bagt toýmagynyň tüýsüründen öz adyna hem de maşgalama adyna gydyň gutlaýan janyňyz sag bolsun. Ýetip bolan goçgot ogluňyz hürmelek gyýlaňyz Allahyjan sünnet ýoluna diňe janyňyz sag bolsun, bagtly bolun. Çok sag bolun. Söhbet Jumaýewiň toýuny Media Tema kanaly. Media Tema kanalynyň agdalarynyň adynyň hem işgärleriň adynyň tüýtüremi Söhbetçan gutlaýar. Söhbetçan bagtly bol. Şu toy şeýle bir gazykly boldy.
sen durmuşyňam şunya gadak bolsun, radnoy. Şeýle bir iştoýda sen owadan boldun, durmuşyňda da şeýle owadan bol. Şeýle bir iştoýda kän adam geldi. Goý seňem şeýle bir kän çagalan bolsun. Sag bolun. Mezetime berat. Elişe nähili geçdi? Gatty-gytykly, bagtly bolsa köçän, süýün ýaryň bilen bileje garrap çagalaňyz köp bolsun Allahan, goçgoç ogullarňyz, owadança gyýlaryňyz bolsun, bileje garraň. Size gowanaly. Köp sağ ol azizim. Dostlar we agdalar, ana gepleşigimiziň soňuna geldik. Men kimçe diýsäň adakly toýlaryň biri boldy. Ýaşlary ýene bir gedek bagyt ardy ejer. We şeýle-de bu gepleşigimiziň birinji sany, eýem ikinji sany. Eger görmedikleriniz bar bolsa, onda şeýerden geçip Mezetime tapyrmadaky jeýtan oruň hem toýuna tamaşa edip bilersiňiz. Mehribanlar siz bilen sagollaşýar. Halan bolsaňyz like basyň, tesirlerde bolsa gutlaglaryňyzy hökman bilen paýlaşyň. Hoş sag bolun.